Momentlerdi. Meni çağırdın, bir näçe hepden senden sorapdym. Maňa aýdypdyň şu ýerde türgünler geçirýäniňi, okuň bilen baglanşyklydygyny, çağalara futbol öwredýäniňi aýtdyň menem diýdim. Men gelip göreýin onda bir gün diýdim. Ve şunu ýaly soraly, jogaply video ýaly galaýyn diýdim. Senem kabul etdim, köp sowgatlaryny aýtmak isleýän. Mena goýan edýän işiňe nesip bolsa has gowy işler edersiň diýip umyd edýän, tama edýän we adamlara seni tanıtmak isleýän biziň illeşlemede ýaşlara gysaça özüň barada aýdyp berip bilersiňmi? Man köleňe sag bolşur interview alyp berýän üçin. Ikinji bilenem özüm ma gysaça aýtdym. Adım Muhammed Berdimerdanov. Neme Aşgabatda önüme okuýdum. Aşgabat 64-nji mektepde oturdum. Tije kolyanım 16 ýaşajan Aşgabatda ýaşadym. Aýtmadan öň aňarda Türkmenistan o Aşgabat komandasynda oýunçylaryň biri boldum. Nusrat okudan soň gün bäri gaýtdym men. 16 ýaşa gelemde bärde. Men futbol oynamak wapşe kellemde. 16 ýaşyňda. Paşy 16-17 ýaş paşy okudan soň sraz gaýtdym bäri. Orta mektepde oturup. Soň gelemden soň mene kellemde pikirim ýokdy şeýle futbol bärde. Oýnap bolar soň. Soň hala kariýer hökmünde diýjek bolýar. Näme pikirli geldiň? Aýdyň okudan soň. Diň okudan. Bär soň bilmän gelsen şeýlerak bolýardy. Soň gelemden soň Wörstürüm daşdörükde komandalar nirde oynap bolur, nirde competitive diýdi da şoňa oynap bolar diýip. Başga şäherde de bir ýarym saat ýollatym şoňa San Jose diýip şäherden ödüme San Francisco'ya geldim srazu. 17 ýaşdan soň akademiýa başlaýdy nime diýip. Dianza Force diýip şotaýdy. Dianza Force şotaýdy akademiýa wa şotaýdy. San Jose'ň ödüne hawa. Şotaýdy anu oynadym 1 ýyl. Ondan soň şotaýdanam bärin sistemasyny boýunça gitsen, başda sen şoňa akademiýada oýnaýan, akademiýada iň bir ýokardy nime competition şeyler bolýar. Ondan soň şonu derejede nime? Iň bir ul derejede şu nime ýaşlaryň arasynda şotaýda oynalýar. Düşün. Şondan soň nime college edilýär bärde srazulay. Şoň ýerde oynasaň, şoňa college zatlary göze düşýär. Şeydip nime talip hökmünde student hökmünde futbol oynadym. Üniversitetiň adam Holy Names University. Kiçirak nime. Nirakda? Oakland Hills ýerleşýär. Oakland'yň özünde. Aýdypdyň ha. No şotaýdy. Näme şol okuň özüne de tölýär özler. Kak bu futbol üstündendi. Sport sebäpli şeydi. Näme okuýuň sebäpli şeydi bazmanyş boldy maňa şeydi futbol oynamak. Aýgara şu futboluň üstünden öz ugrum bardy, okap bildim diýjek bolýan. Soň okan ugrumym sport management. Sport management soň çynam estrada şol okuw saýlanmam şol sebäpli. Gatwy. Soň bärde de çağalary terbiýelemeň şu okuw bilen baglanşykly. Okuw bilen baglanşykly istirazu özüm howsym ma kanaşdy şeydi. Çağalar öwretmek, çağalar öwrenende özüňe öwrenýän de şeydi. Soň şeydi. No, uznäçe 5 ýyl märi şeydi. Şunar bilen başaýlyp. 5 ýyl märi hawa. Tuwelama. Da ýaş başladym, no, şuňa şunaryň özüne. Şu wagt duran ýerimde maýdaly. Şu wagt duran ýerimde nime South Sunset, San Francisco'nun içinde yerleşýär. Nime polyaň özü kitneme 8-8 oýnalýan polya 9-9 çağırlar üçin o standartly polya. Ýöne men özüm çyrmaýsam bärde oýnatman aşağı nime düşüren asfalta çağırlar. Teväbi no bäriniň uju çağırlar kak bu näme diýsem barlierler zatlar. Gatyň bir çağıraklary şoň üçin gaty ýerde oýnaýan o soň bir şey öwrüsünler diýme ýykylsynlar şeydim no durmuşyň öde öwrüdýär şoň zatlarlar. Indi başga soragym. Bu futbol näme üçin saýlap boldy? Çağılynda bir zatlar täsir etdimi? Näme sebäpler bol futbol özüňe ýakyn duýup şoýaly şon saýlady. Çyn maýtama futbol ýakynlaşyň täzäbi
Türkmenistan'da ölmesinde kanışna Aşgabat'ta. Tam no doğanlarıma İnge tarafta orada verdim orada tepirdim futbolist ve Türkmenistan'da onu dva yılında doğdum. Son ulen ha bu iş neymiş oynadık var önünde. So günne oyna karaçışıl diyecek kolyanım. Dinleşler bilen de son gün kak basın. Çin yürekten oynayan, çin yürekten şey oluyor. Köp saat oyunun özünün köp saat öğrenci. Şeydi ben oynadım karaç. Gatol. O Aşgabat'ta haysi meydançada oynadınız. Aşgabat'ta başta oynap başlandı. Neme tip komanda var tarz. Zdüşor dip. O da diyecek kolyanım. Zdüşor dip. Zdüşor. O Zdüşor dilati. Trenerim neme tip başta birinci trenerim adı kim teşol Ermen trener yazmışım o için. Ay qara şotaydı, no neme vokzalın yanında Lokomotiv'den stadionda oynap başladım. Birinci komanda, birinci klasdan mer. Robert Ataşevich. Robert. O sonda oynap başladım. Geçen mesela trenerin ödem işi bana neme diyatta. Çepleke olundan bana köplen şu Brazil'sin qaldı. Sen sonra meşrak stil oynayan deyip şey. Bana diyatta. Çağkan o. Daha dediyalar mı birine men dediyadılar. O kime? Neme bir futbolist vardı. Öňe kiçilikden beri in goýanım. Olam neme Roberto Carlos diýip. Brazil Carlos o. Ay saçmam piradım her ýerde bir çyny mammat o. Braziliýan neme üçlük günne ýatmış o günne. Höwes ediýanyň kimdi? Carlos o neme çeptaşy oýnap şeydi. Menem belli bir wagt şu öz ýaşlaşlaryň arasynda Merv Toporun oýnadym. Ha, Mert. Merwin aşaky bölügünde vilayet yarışlarım belki sen belki oynan däl bolup bilersiz o wagtlar. Umuman sen aýdandan köpçü o ýazmış ýa-kança. Köp turnirler var ýa-da taraplar. Biz hem gatnaýardyk şeýle vilayetten vilayete gidýärdik. Inni öňünden aýdyp goýşum täbäbi. Öňünden aýdan Başarsan şu Türkmen diline soňky döwür ýa-da 8 dilden 9 dilden merken praktik edemek şoň üçin biraz köp slowaryň zapasym türkmençe aýdy galyny için böyle futbol ugrundan hem de akademik ugrundan kan bir edebi türkmençe gürläp bilmeýäniň aýtdy. Edebi türkmençe gürläp bilýärdim, ýöne şuman bäri kelimden bäri kan bir şonu praktik edemek diýjek bolýan. Orça goýulýan ekeni. Orçada bilýän oýun İngiliz saat praktik etmek o İngilizce gidýän bolan gidenden soň üçin köp saat İngilizce. Orçaň ýadyňdan çykarmasyň. Orça ýatdan çykma. Türkmençe ýatdan çykdy. Türkmençe de ýatdan çykdy, prosta. Täbäbi özüm orta mekdepde hodmyýsem boljak. Şu çağlyk döwrüňde ýa-da şu wagt içinde oynanan oýunlaryň içinde utan ýa utulan oýunlaryň bar meselem. Şul oýunymy ýadymdan çykaramak diýip oyunun var mı ýadymdan çykmajak oýun? Köp oýunlar ber ýadymdan çykmaz oýunlara köp ýöne içinde iň bir saýlanýan diýsem. Iň esasy men pikirimçe ýur gowy saýlanýandan biri bärde şol gerenden soň näçe 17 ýaşynda şonda kuba oýnapdyk biz. Ýaşymyň arasynda bütün neme boýunça Kaliforniya ştat boýunça ponustyr. Şonu finala çykdyk. San Jose'da finala çykdyk. Toporuň ady? Toporuň ady Deanza Force Akademi. Şonda Karaçy finala çykanmyda 1-0 turup gelýärdik. Oyuna ýetir 15 minut galanda. 1-1 iň soňky 3 minut aralynda 2-1 utdyk da hasabynda. Çempion bolduk. Kubuňdan duraw şmaňardy barsan. Neres wakada bar o. Agar şoňalyk satdyr durmuş hatda öwredýär köp satdyr. Yeňilmek, utmak, soňda kança iň soňra çyn şey oynamak. Garaz dünýälik ýalmyş da şoňdan. Başka ýadyňa düşýän? Başga da ýalmyşam Türkmenistanda ýöne ol beýleki neme Kubuk şeýhi diýip bir neme Araplaryň her ýyl dowamly şey gelýärler de soň neme priz goýar. Şo ýaşynyň nimetine görä. Bizden koda 93 ýylyň arasyna düşdi. Garaz şonda Türkmenistanda
Yine bu döwürde Olimpiya komandasyny oynadym. Olimp. O da näme sportiv internat bolýar. Ha. Sonda da finala çıkıpdyk. Igara sonda birinji edek ömrümde şu 32 000 adamyň arasynda şeýle Oyun oynapdyň. oyun oynapdyk o finaly. Onu nähil oldu? Onu da komandamda tuttuk. Utdum. Uttuk o. Näçe oldu? Hasab 1-0 oldu. O 1-0 oldu. O da ýadymyç kim täşe final. Balkan öýden ýalňyşmasam. O şu finala çıkıpdyk. Sen şonu 1-0 hasabını tutup Adam's maat, näme Surus adama öýünde komatymda. Ha, doğru. O. O. Sen durmuşunda iň esasy molumyň kim boldy şu futbolda? Gatyg soruk. Çelmäsem molum, iň esasy molum oýunyň özü boldy. Oýunyň özü molum, oýunyň özünden köp dada grup bolýar, ýa gaýdyşmaly oýunyň özünden her türlü sapaklar bar. Ýöne egerde adam bolsa, adam görnüşinden bolsa, onda bärik gelenimde bir näten şoglun Karı şu taýda özüm şu aňarky polda oýnap ýörmätimi, şu taýda men 3 aýlapda oýnamadym da bärik gelenme soň oýnajak bolup bar ýa-da edip soň içine girdim oýnyň ilk oýnuny soň ýalmy gürleşdi şol adam gadyna oturman ýöne şol gatgow dost hökmünde maňa ýol görkezdi nädip şu ýurtda futbol hökmünde nädip saňa ýollar açyp görkezdi karıçyda köp kişi duşana oynarlar. Ýok, soň üçin o nesibe bar eken Igara sol elimden tutup denýärler, şunu şeýle etmeli, şu ýoldan gitsen saň sadyrak düşýär diýip, şeýdip maňa ýol görkezdi. Ha, indi ýaň çağılynda elbetde futbol höwesiň badygyny bilýän, ýa aýtdyň. Ýöne başga höwesiň bolmadymy meselen? Plan, ulalymda plan olar diýdiňmi? Çynmaýsam, şu top oýnap ýörmäň bar başga adam gözüň görnük da sebä kiçilikden bäri ýerde professional oynajak bolsaň şol gözüňde bat da sebä gaýtmadan öňe birinji Wysy liga däli birinji ligada oynadym aşgawanykda. 16 ýaş hökmünde. Garaz aňarda galanmasam Türkmenistanyna näme derdim? Türkmen professional orna srazu şu tarafa okun bolardym. Atak başga da öňüne ahyry aýdýan adam Türkmenistanyň talant gaty köp ýaşlardan. Ýöne şolary öňüne ahyry seredýän, şolary bir hal ýol görkezýän adam kän bir ýokdy. Soň şu kiçilikden men ardy öýdýädim şeýle bir özüm bir akademiýa açmak. Ýalmasa şeýle ýa çağlara kömek etmek şeýdip Türkmenistan ýurdu şeýdip näme dünýä boýunça şeýdip karta goýmak. Öňüne ahyry şol maksadyna bat. Doğru. Futbolda zatda nirede oynayyan öňde, ortada. Çeplaşytnik kiçilikde oynamda çeplaşytnik oynayan, çep gorogy, Türkmen çaýdan. Emýä Çepekey hawa, Menem çepekey. Ha, soňçyn. Menem çepekey. Bir çağlığımızda zat men Şapakda ulollum. Mary şäheriniň Şapak şäherçesi var, raýony. Şo taýda ulollum. Biziň oýnaýan ýerimiz Edilýan Kiýaly kiçirak bir ýerdi. Öz toparymyz bardy. Oynayardık golün. Zat, töweremizde bir pulrak adamlar vardı. Şolardan zat gepeşdik. Bizim şu takır yerimizi yaşıllap berýärler. Yaman beğenip toparymyzdan. Na şol adam zat edýän eken, bize yaşıllap berýän eken. Ulu höwes şo döwürler. Men soň bolmady ol. Son ýalwakalaryň damy. Ola. Ne höwesiň bolup, ul olup, zady soň ýykylan ýeriň bir hili. Bähnem üçin bolmady zat diýen ýeriň boldumy? Aýçylmaýsam şoňa gidip galanda bärde professional uğruna gitmek mende hemişe maksadyna bady. Ýöne futboldyň şo diýjek bolýanym. Kimler öderini de futbol gidip galanda sebäbi nemeler var, injury Dat şikayet etmek. Şoňa aýaklaryňa diýdiň, şoňa travma boldy, orçaýdanda. Gara sondan soň biraz neme ödüň bilen hakyky neme realistik işini seretmeler dünýäle. Şoňa ýa-da galandy, şoňa laýygam ýolu tarap ýöredim. Diýjek bolýan, bilemok soragyňa jogap berdim, bilmedim.
Ya da başgaça bolan. Men diýenim meselem bir zat höwes etdiň bolmady, şoňa zat boldymy? Höwes etdim. Çağılygda. Ha, çağılymdamy? Ha. Aýçylmaýsam çağılymda höwes eden adam gaýy. Aýoňlarda da çylmatdy ken. Futbolda şöyle soralar biletdirnam. Belli soralar. Futbol oynanýanda ýa-da çağalar ýetişdireninde näme islerýär? Futbol oynananda, özüm oynananda oyunun özü senden iki jöden oynamak da soň neme toporçular var diýdiň aýdyşyňalyk ýene şolar toporla oynalýar. Şoň üçin näçe köp şu toporla oynap bile. Oynap bilsek garaz türkmen çaýdanna. Soňçada gyzyklyrak bolýar da oyunun özü. Ýöne çağlary seredende iň bir nime diýär seredýän zatlaryma tehnika. O da ýaşyny görä, näprimjer häzir şumaty nime trenirovka getiren çağlarym 10 ýaşynda olara iň esasy man fundamentni seredýän sebäbi birinjisi näme? Abrabotka miçadidi, ýalmasa pas, şuň soraýalyk fundament zatlary öwretdik. Hawa, on tebe onu öwretmesen uç näçe bolýardygyça soň şans azalýar şu çağlaryň. Hawa. Bärde de şu wagtga ýaşap ýörýän ýerimiz teknologiýanyň merkezi. Ýa. Bärde kompaniýalarda diýilýär, iň esasy bir meselem biznesde iň esasy zat toporyň gowulugy diýilýär. Senem şoňy serýany ki. Şoňa ferýan hawa tebe. Şu toporyň düşünşip adetden tä ýeközüň bolanyň bilen täsiri ýoklar. Gowy ni şu ýollary görmek isleýän ýaş kişilere nämeler diýmek isleýän? Şu ýollary görmek isleýän ýaş kişilere iň esasy öz arzuwuň wagtda şol futbol urunun bir da etçek bolsaň öldürmüşüň bilen egerde şol owry tarap näçe nime okun o bolsaň bir gap ýapyp goýsa beýlek açylýar. O kynçylyklar bolýar diýende. Kynçylyklar hömmeşe de bolýar. O da durmuşyň manitem şondan öwrenmek, ýöne diýjek bolýanym iň esasy arzuwlaryňa garaý gidip bermeli diýjek bolan. Arzuwlaryňa tarap ýöre, arzuwlaryňa tarap, anan arzuwlaryňa iň esasy şol arzuwlaryňa hiç açan ýatdan çykarmak. Indi meselem özümizden meselem bilem 10 ýaly uly adamlar däl tak belli urtak 30 ýaşlarymyzda meselem ýaşlary öz meselem 20 ýaşlar 20 ýaşynda görýän bolsaň şu wagt näme diýerdiň? 20 ýaşda bolsam Muhammed derdi 20 ýaşynda meselem. Ýa-da 18 ýaşynda. 18 ýaşda bolsam men aýdardym özüme kolej uğrundan gitmän, sırada bäri personal uğrundan giderdim men. Ha, kolejde da kän wagtyny aýryp bermän. Kän wagtymy aýryp bermän. Näme şoňa da sırada giderdim men. Menem şonu gollaýan men şeýle diýen meselem köp ýaşlar, köp okuwçylar meselem orta mektep oturup näme okuzan bilen oklar. Ay plany şo ýere okak gidipdir. Meselem plan ýurtda menejerni okuýar. Gön şo tak gidýärler. Pikiri ýok. Maksat edinip şoňa elbetde maksat edinmegen hemmekşan ýetip eden nokta belli urda da karar vermek. Ýöne çaltyrak näme karary şoňa gitmeli diýende. Menem şoň gollaýan. Indi geljekdäki maksatlaryňy aýdyp berseň. Şumatky ýagdaýymy aýtsam, şuma Oakland'ın özüne bir täze professional komanda açyldy futbolny. Şu professional komandaň özüne maňa bir bazmoňyş boldy, şu trener ştaby hökmünde şu taýda işlemek. Garady şu ýene de futbol gede kalanda şu taýda şumar öwrenýän güýçli trenerlerden birinji, ikinji trenerden, güýçli trenerlerden öwrenýän şumar şu diýsoň şoňa tarabym professional futbol ugrundan ýene oyunun özünde olmasa da şol trener hökmünde şoňalyk. Ha, oyunun özünde däli molumçylyk ugrundan ýa-da olmasa şumaty edýän işime, şumaty universitetde şu Oakland'da edýän işime aýtsaman deme
texnologiya tarapyna kömek edýän, tebe oyunçulara zatlarda no heart rate diýilen hem şu yüreğiniň urýan nime şuňa aparat bar, taň şuňa seredýän karış oyunçular zatlar folada bar. Yürek urşuny soň distans. O soň distansiýalaryny näçe distansiýa nime diýär? Ýygara şoňa seredýän şu oyunçular aýdan teşmal köp şuň şeýle distansiýa geçdiň, indi kedek şunu geçilersiňmi? Şeydip şolara kömek etýän karoçy. Soň ony meselem okuwda öwrendiň, dogry dälmi? Owa. Adam bir futbol oynajak şahsiýetiň adamyň oyunçuň saglygy şeýle bolmaly. Owa. Belli bir derejede bolmaly. Owa. Soňam ýene oýunyň içinde de näpirme pozisiýa görä, näpirme o ütköýär. Soň o da treneriň öderine bagly şu pozisiýa bize şuňaly oyunçy gerek diýse, şoňa laýygy men şoňla işleýän oyunçyň ödülen. Düşündüm. Şurada bir de meselem ýa-da dinleýänlere, görýänlere aýtjak bir zadyň bar meselem futbolda meselem bilmeýän bir zadymyz bardyr. Ýa-ni saglyk barada ýa başga zat barada. Indi köp kişiň bilmeýän bir zatlar bar bolup biler, sen bilýän. Bilmeýän zatlar men bilýän onda Meselem ýa saglyk barada näçe zat bolmaly. Ýa-ni ýürek urşy nähili bolmaly, ýa-da kile nähili bolmaly. Boyu nähili zat elbette boya zada yaradylşyna görä bolýar ýöne. Belli zatlar nähili adamlar mehem futbol oynanýanlar öňe bellemeli. Ýene zatlara öz saglygyny seretmek üçin bizde Türkmenistana käbir uslowiler diýjek bolam, kän başga ýurtlarynda kän bir ýokarda däl, o da asfalt pololar zatlar Türkmenistana başga alaçy ýok. Çağla oynamak, ýene şonuň iň bir nime zady diýdiňiz ýan köp bolýar soň çağlykdan. Bara şonu kiçilikden men bilemmedim diýjek bolýan. Belki şumar ödüm bula ýarak diýdi, siz taýany bolmady diýjek bolýan. Şoň üçin eger näçe köp bolsa da otda oynajak bolmaly. Otda bolmasa da gaçaby şuňalyk. Yumşagyrak ýerde bolsa, topur bolsa da bolýar, ýene diýjek bolýan. Iňe saz şunu meden daşçyraçyk bolmaly birazçyk. Asfalt ýerden. Dogry. Gat ýerde oynamamalygy maslahat berýän. Owa. Bärde ýöne öwredýän yer adamlaryňa zat bu hepde bir ýerde asfalt oynadýan sebäbi gaýdy düşünmäli. Asfaltyň öňünde köp bada öwrülip bolýar sebäbi myşalyň zatdan sebäbi ýaşak düşseň uje ýykylsaň uje boldy da sen. Dogry. Bar gürüňde şu kawda deň üçin köp sag bol. Ýene sag bolun. Bolun. Ýene görüşürüz. Sokma.